Salam mehriban dogonlar, ağalar, iniler, uyalar. Syn TV kanalymyzyň soraw jogap sahypasyna ähliňizi hoş gördük. Hormatly ýeşler, COVID-19 bilen bagly siziň heminiziň çekçe gydyklyja sorawlar taýynladyk. Bu sorawlary biz bugun mehmanymyza sorar. Mehmanymyz Pensilvania Üniversitesining iç keserler bölüminiň hünärmeni ýa-da spesialisti Dr. Çarugly Anna geldi. Bugun gepleşigimize hoş geldiňiz. Hoş gördük. Hormatly doktorumuz Dr. Çarugly, eger taýyn bolsaňyz biz size taýyndan sorawlarymyzy soramaga başlamakçy. Bolar. Bolýa, onu birinji sorawdan başlaýar. Birinji sorawymyz şeýle. COVID-19 nireden gelip çykdy? Yani bu arada biz bilýäs, Hytaýyň Wuhan şäherini ilkinji görülen ýeri diýip bilinýär. Ýöne adamlaryň arasynda bir näçe çaklama ýa-da toplamalar bar. COVID-19 aslında o ýerden çykan, tebigi ýagdaýda çykan virus däli, emeli ýagdaýda laboratoriýalarda taýynan virus diýip bilinýär. Hakykatdanam tebigi ýagdaýda dörenmi ýa-da emeli ýagdaýda ýürüýte ýasalan virusmy? Şu Covid ilk başta Wuhan şäherinde Hytaýda ortaga çykdy. Soň Hytaýda bir marketde Huanan bir ýawany haýwanyň satylýan bir marketinde bir baglançylyk badygy ýüze çykdy. Şo taýdaky ýergany ýen adamlarda başda test pozitif çykdy. Ondan soň diňe ýerganatda beýleki haýwanlar ýenlerde hem çykyp başlady. Ondan soň şu marketden hiç bağlantısı bolmayanlarda hem şu virusun badygy ýüze çykdy. Ondan soň bir näçe gözle işte edinip başlandy. Hakykatdan hem şol marketdeki haýwanlardan çykdymy ýa-da Wuhan şäherindäki Hytaý döwletiniň özüniň ýörüýte viruslar bilen işleşýän bir laboratoriýasy bar uly. Şu taýdan ýa-da çykdym laboratoriýanyň içinde bir ýagdy ýüze çykyp o taýdan suwa ýa meselem zivillerden suwdan haýwanlardan marketlere çykdymy diýip öňden merem şu wagt gözleşdirilip ýör. Ýöne gynansaňam daşary ýurtdan gelýän esasan Dünya Saglyk Guramasyndan giden gözlemçiler Hytaýa başta girip bilmediler şolara seyretmek üçin. Dol ýagdaýda nähilek başlady. Şonu anyklamak üçin başta ruhsat berilmedi. Bir näçe aýlap bilemdik belki käbir zatlar ütkötdiler, belki gözlemçiler gelýänçe käbir mesela laboratoriýadaky zatlary ütkötdilermi ýa-da beýleki suwara sıradalarmy o doğru şu an bilinenok. Ýöne oraya gidip baharatçılara gidip seyredenine laboratoriýalarda hiçbir şekilde ýanky bir problemi ýok. O taraf arasa edip gaýtdylar. Ýöne gynansam aýdysmy diýip bilemdik. Bolmadymy? Belki hakykatdan tebigi bir ýagdaýda döredi. Ýawany haýwanlardan adyma geçdi. Onu şeýle bolýar-da, iki tane teoriýa bar. Birinjisi öňe aýdyşymyz ýaly, Wuhan şäherine çykdy, tebigi ýagdaýda bir haýwanlardan adamlara geçdi diýip bilinýän tebigi bir hadisa bolma ähtimallygy bar. İkinji temýan gaýdyşynda görä onu adamlar mamla bolýar-da belli derejede, diýmek diňe ýarganat ýenlerde däl beýlek haýwanlar ýenlerde ýa-da şo taýynyňdan suw içenlerde de ýa o koronavirus görülüp başlanan bolsa diýmek şo taýdaky virologiya viruslar bilen işleşýän laboratoriýadan çykma ähtimallygynyň bardygynyň hem janyba bolýar-da. İkinji sorawymyz COVID sancymlary barada umumy düşünje. Näçe tany görnüşler bar? COVID sancymlarynyň çykmasy gaty köp wagt aldy. Aslında köp wagt däl ýöne biziň hasaplamalarymyza görä has köprek wagt aldy. Bu sancymlar bilen baglanşykly bize umumy maglumat berseňiz. Görnüşler bilen baglanşykly, öz guruş bilen baglanşykly. Şu wagt dünýäde bir näçe belki onlarca yüzlerce COVID sancımı var. Ýöne onuň hemme testden geçip bilmedi. Şu esas 18 tane bar. Hemme testden geçip ulanyp başlanan köp ýurtlarda. Soň birinji bilen ulanyp başlanan birinji hemme testden hemme ýanky research'in fazalaryndan geçip ulanyp başlanan biri Pfizer, onun Amerikada döredildi. Ondan soň Amerikada we Germaniýadaky kiçilek laboratoriýalar birlikde döredilen bir sancım. Ondan soň beýlekleri şonu ýazarlady. Esasy görnüşleri aýtsak
birinci mRNA teknolojisini ulanyan sancımlar var. Bunlar Pfizer ve Moderna. Bu aslında teknoloji. Son böyle ki sancımların biz öngörmeli ulanıp gören sancım teknolojilerini ulanıyor. Olan biri mesela ölü virüs yani değil yani virüs böyle yönü hakiki virüste burada ölü görünüşü yani immüniteti güçlendirmek için veriliyor. Sancımlarda bilişime göre 3 tane faza var. 3 dögür var. Käbir sancımlar birinci dögür, ikinci dögür geçip üçüncüyünü geçip o. Käbir üçüncüyünü geçip şu fazalar bilen bağlanışıklı yani sancımın täsirligi bilen bağlanışıklı. Ya da biz haýsy sancımlar ynanmaly, haýsy fazalar geçen sancımlar ynanmaly. Täze sancım ya da täze derman döredilen wagty esasy 3 fazadan dörüyor yani research. Birinci faza köplenç hayvanın üstüne barlanılıyor. İkinci fazada sagdyn adamların üstüne barlanılıyor. Esasen evet has evet täsir barmy ya yok mu deyip eğer ikinci fazadan geçse ondan sonra üçüncü fazda başlamaya ruhsat veriliyor. Üçüncü fazada bolsa köplenç täsir näçerek ve has evet täsirler barmy sebäbi üçüncü fazada köplenç köprek adım gatnaşylýar. Köprek adım gatnaşylan soň täze on peýdasy we ýa-da evet täsirleriniň bady ýokdumy has gowrak anyklanylýar. Şoň üçin umuman eğer bir döwlet ýa-ni sancym ulanyp başlajak bolsa, üçüncü fazany geçmeli bolýar. Üçüncü fazany geçen sancymlara köplenç ulanmaly ruhsat berilýär. Beýleki adamlarda. Türkmenistanyna ulanýan sancymlar. Şeýle de biziň YouTube kanalymyzda tomaşa edýän dürli ýurtlardan var. Meselem Türkiýeden bir de tomaşa edýän illeşlerimiz, Belarusiýadan, Rossiýadan we Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň bir de tomaşa edýän illeşlerimiz var. Bu ýerde ulanýan sancymlaryň täsirligi nähili? Bu arada aýdyp berseňiz. Türkmenistan'dan başlayalım. Birinci Türkmenistan esas iki tane sancım görmüş ulanılıyor. Birinci sancım Sputnik sancımı, Rusya'nın döreden sancımı. Bu olan üçüncü fazalarına vadinin peydarlık derecesinin 97% teorik dip görkezdiler. Ondan sonra şu adet için 3 milyon köprek adam şu sancımı aldı. Ondan sonra şu täze data göre yani ki peydarlık derecesinin 90 teorik degini şu an saklanıyor. Sonra beýleki ikinci sancım Türkmenistan'a ulanýan Xitay sancımlarının biri Coronavac dip bir sancım. Bu başka hem 25 döwletde ulanýar. O barada üç datalar var näçerek peýdaly we näçerek ýan täsirler bar diýilip. Peýdarlyk derecesi käbir faza bu datta ýa-ni üçüncü faza üç ýurtlarda edilinýär. Diňe bir ýurtda däl, Brazilyada, Türkiýede, Endoneziýada we Xitaýyň ödünde edilinýär. Her ýurtda üç data geldi. Son ortaça yön 67% peýdarly diýip şu açıklanılýar. Coronavac. Son yönü erwet täsirler barada orta gynansaň Sputnik we Coronavac barada erwet täsirlerini biz şu an dogry bilemizok. Sebäbi o barada elimizde data yok. Biram ondan soň şu an Brazilya döwleti we Russiýa döwletiniň arasynda ýa-ni erwet täsirler barada şu an ýygy derli bir mowzuk döredi. Şol meselem Brazilya başda Sputnik ulanmakçı bollar. Ondan soň erwet täsirlerini biz dogry bilmeýändigimiz sebäpli ulanmamazlyga karar berdiler. Şo ýa geçen ay bolýar diýen şo ýagdaý. Şoň üçin bu hem beýleki ýurtlarda hem şu soragy da çykardy. Sputnik sancymy hakykatdan hem erwet täsirler barmy ýa-da ulansa bolýarmy diýip bir soragy da çykdy we köp ýurt şu täzeden oturup şu karar berjek täzeden şu wagt. Şu sebäpli şu köp ýurt täzeden karar berjek bolýarlar. Sputnik ulanmalymy ýa-da dälmi diýip. Coronavac ve Sputnik V bilen bağlanışykly Dünýä Saglyk Guramasynyň öz garaýşy nähili? Dünýä Saglyk Guramasy şu ýagdaýda ikisini kabul etmedi ulanmana. Şu an olar diýdiler biz intäýem öz gözlegi işlemi dowam edýär diýdiler. Sputnik we Coronavac barada. İkisine meselem öz ulansa bolýar
deyip onun öz yörüte listi var. Şonun listin içinden ta koymadılar. Instagram gözle işten devam edip yorlar. İnik sorumuz olsa aslında en ulu toslam olan biri şu vade için aydılyan toslam olan biri. Aslında koronavirusun çıkarılmanın sebebi sancımlarda gidilin. Yani sancımlarda yürüyütüp adamlara çip takılacakmış deyip bir gurrun var halk arasında. Bu arada siz ne mi diyorsunuz? Şu gurrun sancımlar çıkmak aslında başlaptı. Kıyınan sağam kim başta çıkardı şu gurrunu bilemiz yok. Yani ulu bir problem olan bir şu var. Da sağlık fieldinde. Sebebim olya bu şu gurrun sebepli neçe adam yani sancımları almaktan yüze vurdular. Kıyınan sağam. Bunun yönü bu gurrun hiçbir bir zat yok, bir asli yok. O tayda ne için böyle çıktı, kimler çıkardı, dinlece yöne bir şonya fikredir, bir toslamadır aslında neçeyle görküzülü, neçeyle nıktılık geçinili yönü interim kıyınan sağam şona ananıp sancımı almaktan yüze uğrayan neçe belki münglerçe adam var. Bu sizin bu işin usadı hükmünü diyenle hani sancımlan üstü bilen çip takmak mümkünçülüğü var mı? Hakikaten teknoloji var mı şu an? Men edil zat yani teknolojiyen zat davolun yönü bul atıkımma burada demeyin diye sancımla her kim aslında muğut alya bütün yurtlar şu an sancım muğut beriyerler. On yali her kime çip takıp ondan sonra şun yalak bir kımmat bir zat etmek kim ne için etsin ya da şunyalak bir pandemik oldur kaşıvat ne için adamlar beydip idarlasınlar biz hemen biz yaşasın da yarın gidermiş pandemik onun bir doğru bilmeyen vaktimiz şunyal guruna çıkmaya katı aslında kıynanırcı yönü bunyalak kımmat kan gerek olmayan bir chip ya da microchip hiç kim etmez mi kaydiyen benim fikrimce katı bir kim orada rahatlarda bolaymasa or hakiki devirde onlar etmey meseler. Onu şunu diyebilirse anamdar sancımları arkayın urdurup bilirsiniz. Onun içinde çip yok deyip biliyorsunuz mi? O edilöydü. Arkayın adamlar urduruverin içinde çip yok. Ben özüm urdurup gördüm. İçinde seyrettim çip var mı deyip katıkçı. Mikroskopu aşağı seyretmedim yönü elimi nemiz gördüm de. Köpünç 5 mililitre ya da şu adrak oluyor verdi. Şu çipi arkan ulanıyorum. Şu için bir problem çıkmadı. Eğer şu sebeple vaksini almayan olsanız gayet edin gidin vaksini alın. İçinde çip yok. Menin maska gören vaktim bir yıl gatı ma gengeliya ni maska takmasam ma gengeliya. Maska takmak ya da distansiyan saklamak, araçak saklamak adamların arasında. Ya da karantina deyip öyden çıkarman saklayalar käbir yurtlarda karantina diýerler. Şu adeçeni edilen goranma usulları bize ne derece täsirli boldy? Şu yani pandemik çıkanı virüs çıkanı birinci ölen biz yani ne korumalı sonra yüze çıktı birinci ölen şu korumanın usullarını gözlep ingo şekilde korunacak olduk. Sebebi bizim o vakt sancımız yoktu ya da dermanlar yoktu. Şu adam o derman yok yönü in esas etmeye dadımı şu vakt ne korunmalı ne bu virüs adımdan adama geçme gel etmeni deyip sonra vardı. Son esas maksat saatti siz önünüzde oturun, öyden çıkmayın. Yoğuşluk bilen yankı hasta olanlar, hastahaneler gelsinler, biz şoları seyredelim. Hazır mesela her hastahana öz belli bir limiti var da, ondan social limiti üstüne gelseler, onları seyredip bilen oklar. Şol sebeple öyden çıkmayın, biradırak bir de vakt verin, yoğuşluk bilen her gelene biz seyredelim. Bir taraftan yankı täze dermanlar, täze yankı sancımın üstüne bir işleyelim. Yani onu şola sancım çıkyança adamlar hastahane gidip bilmen ya da hastahane gitseler hem yankı doktor gözekçili görmen şu virüs sebepli yok olmasınlar deyilip aslında şu yankı edinli. Virüs nämeden bize de belli derecede ýaýýar yönü
adamların mesela diyelim 100 tane hasta kabul edip bilecek derecede keselhana 1000 adam varsa sağlık sistemi çöküyor. Şu sağlık sistemasını çökertmeyecek bolup aslında bu çekler saklayalar. Sebebi hava belli derecede koronavirus danam gorunma üçin bolup biler belli derecede goruya. Yani asıl mesele sağlık sisteması çökmesin deyip. Yani gelinen keselhanalardaki otogsanındaki yani nemeler sağlık sistemasının asıl mekanizma çökmesin gelen kaçışına diyalak. Azdan gelsinler adamlar birden gelseler sağlık sisteması çöküyor. Şoň üçin belli derecede adamları öýlerine saklayalar, şeýle dämi? Naw edilýärdi. Birinji maksadymyz şody. Indi şu wagt näkile, indi şu wagt bolsa her kim sancym alýança nime delin, sersap bolarlyn, her kime geçmesin, sancymlary dolu berip bolarlyn. Ondan soň ýene öňki normal durmuşymyza gider ýalak. Indik sorumuz sancym edilenine näçerak ýolukdy? Meselem diýer şu ýyl bilişime göre 2 tane doza ulanılıyor. 2 doza ulanılsa 90 götürümün üstünde mesela BioNTech, Pfizer ýalak ya da Moderna ýalak sancımlar täsirli diýip bilinýär. Ve 2 doza alınýar, 2 ýerde urulýar. Indi men urdurdum. Bolun men gorunýarmy? Indi kilam mesela virus gelse men şu virusdan gorunup bilýärmi ýa soňam vaksin urdurup bolmaý? Şo barada aýdyp berseňiz. Ha, balam aslında köpümizin pikir edýän şu soragyň biridi. Tene şu köp sancımlar 2 tane dozadan urulýar. Her sancımın öz aýratyn güýji bar, her sancymyň öz erwet täsiri bar. Ondan soň her sancıma bütün şu wagtky Covid variantlaryna garşy peýdal bolmaýan bilýär. Ýöne iň esasy ulanýan sancımlar meselem olar diýdiler. Biz meselem täze variantlarla mesela esas iň täze variantlardan biri 117 ýani Angliýada çykan täze variantlardan biri çalt ýaýrýar diýip bilinýär. Şoňa garşy mutasiýasy bolýar-da, koronavirusdan mutasiýasy bolýar-da şeýle dämi? Ha, şu täze şu ütküş mutasiýasy başda çykan virusyň mutasiýasy. Şolara garşy meselem şu wagtda biziň ulanýan sancymlarymyzdan peýdasy bar. Köpsi meselem diýdi şolara garşy 90% käbirler diýdi, biziňki 70% peýdal edip aýtdy. Ondan soň bu gynasam Covid virüsü şu mutasiýa geçirdi. Her adamdan adama geçenler aslında täze bir mutasiýa geçirýär. Şoň üçin biz şu wagt dozalarymyzy aldyk. Indi ve ütköýe sancymlara ýöne köplenç köp esas ulanýan sancym kampaniýalar diýdi. Biziň sancymyzyň wady, ömrü ýa-da ýani peýdallyk wagty 1 ýyla golay diýdiler. Şoň üçin biz her 1 ýyldan edil grip sancımy ýalak edip her 1 ýyldan almaly bolarys. Sebebi bu bize ýani biziň immun sistemimizi täzeden güçlendirmäge we täze mutasiýa, täze variantlaryna garşy hem gorumak üçin bize mümkinçilik berer. Men koronavirus sancımlary her ýyl alınmaly bolýar da şeýle de grip virusuna käli täze variantlar çykýar. Şo täze variantlarynyň gorunmak üçin hem her ýyl täze sancym alyp durmaly bolýar şeýle de. Edilýär. Her ýyl täze sancym alyp durýar. Näçe ýyl alar? 5 ýylmy, 10 ýylmy, 20 ýylmy? Onuň täkde ol bilemiz ok. Ýöne iň az 10 ýyl bolmak gatahmal we belkem biz muny zat grip sancym bilen birle goşup alyp biler. Sebebi olan 1 ýyl ömür berini we sezonlarym şu an meňdeşirek. Şoň üçin belki şu ikisini goşup bile alyp bilinler. Indik sorumy testler bilen baglanyşykly. Adamlar test etdirýär. Öz ganlaryna, bedenlerine koronavirus barmy ýa-da ýokmy diýip. Käwat testleriň birinji sorajak sorum, testiň näçe görnüşi bar? Hemme kişi şowur test etdirýärmi? Bir görnüş barmy? Edil neme sancymlar ýaly-ýa-da köp görnüşi barmy testler? Bu birinji sorum. Ikinji sorum, testleňim ynamdarlyk derejesi nähili, täsirlik derejesi. Käbir meselem test etdirýär, minus görünýär, ýöne Covid bar özünde. Ya Covid ýok, gitdi barly birincide minus görünýär, soňkuda plus görünýär. Ýalak problemler ýüze çykýar. Testleriň täsirligi nähil, testleriň görnüşleri barmy? Şu wagtda çenni ulanýan biziň 3 tane görnüş testlerimiz bar. Birincisi ýani molekular test, PCR testi. Bu test
virüsün RNA yani genetik kuruluşuna serediye. İkinci test antijen testi. Olam yani burundan qadalap edilniye dağıtyalık. PCR testi yani olam burundan qadalap edilniye ikisem. Yani ikinci antijen testinde yani proteinin kuruluşuna seredilniye. Yani COVID virüsünün proteini var mı yok mu dip seredilniye. Üçüncü test bolsa COVID'in antibody testi. Bola köplenç kanından seredilniye. Bizim köpten beri köp yurtlam ulanyan testi PCR testi sebebi bu şu adı için en doğru maglumatı beriyor. Sebebi yani antijen testi eğer pozitif çıksa bir de doğru maglumat beriyor. Yönü eğer negatif olsa sonra tasdiklamak için yine sen gidip PCR testi ettirmen oluyor. Şunun için PCR testi negatif hem olsa pozitif hem olsa şuna önemdarlığı sebepli bir test edip dinlemek için köpüne dine şöyle test ediliniyor. Yani bu PCR yani RNA genetik kuruluşuna serediliniyor sebepli bir kağıt vakti alıyor ve laboratuvarda serediliniyor bu. Sonra yani antijen testi yani ikinci testimizde köplenç şu hatta TR'de kampanyalar nemet başladı. Rapid antigen testi öz öňünizde ediplersiniz zat diýilip şu an tatyp başladylar. Olam ýa-ni göndüň antijen barmy ýokmy şoňa serediýär. Derre bir aslında maglumat berýär. Ýöne ýa-ni dişim ýaly negatif bolsa ýene täze başga bir test etdirmeli. Köplenç PCR testini etdirmeli bolýar. 2 tane test etdirmeli bolýar. Üçüncü testimiz antibody testi. Bu ýa-ni virüs sağlamızdan sonra, keser geçirimizden sonra bizim öz immün sistemimiz yani virüse karşı öz qorukçularını qana berip başlıyor. Bunlar antibody değil. Bunlar aslında proteinin bir görünüşü. Şolar köplenç keser geçirimden sonra yüze çıkıyor. Bu testi köplenç yani keser geçiripdir mi, geçirmendir mi şoňa seretmek için ulanılıyor. Bulam ýöne gynansaňam 20% false negatif berip bilýär. Eger mesela test negatif diýse, hakykatdan şu negatif bolman bile 20%'ine. Pozitif bolsa ol has ýakynrak, ýöne negatif bolsa hakykatdan negatif bolman bilýär. Yani şeyler testimiz, birinci testimiz. Yine PCR bolýar-da. PCR testi, antigen testi ve antibody testi şeyle de 3 tane test var. Inni in täsirlisi PCR dedik. Başdaki hem gymmat hem köp wagt alýar, ýöne anyk netije berýär. Bu ikisi bulam netije berýär, ýöne dol belli däl. Bulam keseli bejerenmizden soň, kesel geçirenmizden soň şo kesel bizde bollum bolmadymy şonu görmek üçin etdirilýär. Indi şeýle bir soru bar. Keseli men geçirdim. Men başyndan geçirdim. Hakykatdanam geçirdim men. Keseli başdan geçirdim. Indi men meselem başga bir döwlete gitjek bolsam, men test ettirsem men ganymda hakykatdan geçireniň sebäpli men ganymda bolýar şeýle pozitif çykma ähtimallygy bar. Indi men şu geçirdim. Ýöne men şu wagt meselem töwerümdäki adamlara menden koronawirusyň geçme ähtimallygy barmy? Eger siz meselem ýa-ni COVID geçirdiňiz we şu wagt sizde hiç bir simptom ýok bolsa we 10 gün ýa-da 14 gün geçen bolsa siz simptomuňyzy başlanmaýarsyň geçirenden soňra we testiniz pozitif bolsa siz başka adıma geçirmeyen sebebi siz virüs sizden gitti, siz virüsü yendiniz ýöne o test pozitifse o test sizin immün sisteminizin virüse karşı görkeden bir gücü şu an görkeden bir jogabyny görkezýär. Bu diýmek bolýar siz immün sisteminiz yani virüse karşı bir jogap görkezipdir. Şonu görkezýär aslında. Sizde şu virüs badyny görkeden yok. Sizde şu virüs badygyny PCR ýa-da antijen testi bilen seretmeli bolýar. Düşündüm. Geçiren bolsam onda menne simptomlarym ýok bolsa arkaýyndan men daşar ýurda gidip bilýän. Şeýle bolýarmy? Awa, dogry. Düşündüm. Sebäbi şu wagt iň problemalaryň biri bir ýurtdan başga bir ýurda gitmegen biziň şu wagt gaty uly problemalaryň biri boldy. Şoň üçin soradym. İýleşlerimi de muny soramak istendir diýip soradym. Meselem köp ýurtlarda Türkiýede bolsun, Gruziýada bolsun ýa-da beýlek Russiýa döwletlerinde ýa-da beýlek käwir döwletlerinde akşam 9-dan daňdan 5-e çykmak gadagan edilýär.
ya bizim aklımıza gön şeyle burada gelýär. Covid-9 bilen beýaş arasynda işlän okmy ya degen okmy olar manysynda burada çyka belki düşündürüşi bardyr müň. Näme üçin şeyle gadagan nemes goýýarlar? 9 bilen beýaş arasynda çykmak bolanok. Bu aslında zat her yurdun bu Covid'e karşı söwüşmek üçin bir özlerinin bir ýa-ni zady bar da taslamasy bar. Meselem eger bir yurtda gaty erwet derecede ýa-ni Covid bar bolsa, köp adamda Covid geçirýän bolsa, onu bu köp näme diýerler, dogry ýagdaýda gadagan hiç kim öýden çykmasyn, ýa-ni Covid'in ýaýrama adylary ýalak. Sen bana birinci etapam diýsen bolýar. Birinci etap dogry gadagan hiç bir şekilde öýden çykmak, oturýanyňyz öýüňizde şu virüs ýaýlanmasyn. İkinci etap mesela birazara gowşaýarlar, diýerler, öýden çykmak gadagan ýöne meselem oňa muňa gitse bolýar, ýa-da gaýdyşyňyz ýalak. Gece 9'dan 7'den 5'e çenli çykmak gadagan ýöne gündüzleri işe gidip bilersiniz. Bir etaplan bir görmüşler bulam. Olam ýa-ni gaýdyşmy diýerler, dogry ýa-ni ýurdun ýagdaýyna görä. Otaýda Covid wakalaryň sanyna görä. Meselem ýene bir soru olan biri, meselem Amerikada nähil şu wagt ýagdaýlar, näçe göterim urly adamlar adaty ýaşaýşa geçdimi? Otaýlarda da gadaganlyklar barmy, maska takýanmy? Öz ýaşaýan ýeriňizde arada geçişi görürmäňiz. Hawa şu wagt Amerika aslında Pfizer, Moderna ve Johnson & Johnson sancımlarını başta gönü alıp birinci gönü 100 günün içinde mesela 1 milyon tane adama urmak taslamasına başlandı. Ondan sonra şu anda çenli urulup başlananına birinci bilen doktorlar ya da yani sağlıkta işleyen işgaleden başlandı. Son qarra adamlar şona göre yaşa göre devam etti. Şu an ýagdaýda 12-15 ýaş arasynda gelinli. Şu ýokardan başlanyp hemme kategorilere urulup. Soň şu an 50-60% belki urulanlar. Ondan soň täbir käbir adamlar meselem käbir ýagdaýlar ýa-da käbir bakanlar diýsegem bolýar. Sancym almakdan ýüze urýarlar. Meselem ýa-ni aýdy geçimi diýerler käbirler. Çip diýär gynansaňam ondan soň käbirlerim diýe öňdönmärem sancımlara karşı bir düşünce var. Sancımlar pedasinden has köp erwet täsirleri görkezýär diýip meselem vurdurmayan bir topor hem bar. Şoň üçin meselem belki 20-30% hiçbir şekilde sancım vurdurman biler. Şoň üçin belki 70-80%'ine gelinine Amerika'daki pony ömmedatlar öňkü durmuşa gaýdyp gelme ahman. Meselem Türkmenistan'da, Türkiýede, Rossiýada, Belarusiýada sancym işleri şu näçe göterim urly? Şu arada maglumat barmy sizde? Hawa Türkmenistan'dan başlaýlyň. Dogry maglumatlar barmy ýokmy dogry bilmek ýöne käbir çeşmelere göre Türkmenistan'da şu wagt ýarym prosent vaksinler urulupdyr. Türkmenistanyň öz ilatyna göre 5-6 milyon ilatı bar diýip hasap etsek. Soň Türkiýede bolsa 20% ýakyn şu sancym urulupdyr. Soň Belarusiýa 4-5% ýakyn, Amerikada bolsa 60% ýakyn sancymlar uruldy. Rossiýada hem ýa-ni 20% ýakyn, Türkiýe meňdeşirek bir derecede 20% ýakyn vaksina urulupdyr. Inni iň soňky sorumuz aslında iň gyzykly sorulardan biri haçan utarýar? Bu pandemiýa haçan utarýar? Biz haçan maskalar çykaryp arkaýyn öňkü durmuşymyza dolanyp gelýär? Bu soru aslında her kimin bilesi gelýän bir sorulardan biri. Pandemiýa nesip bolsa şu sancymlar gowy dowam etse, köp ýurtlar 70% belki sancymlar alyp bolandan soňra pandemiýa guturmak ahmal. Aslında bu Dünya Sağlık Guramasy pandemiýa gutur diýlenle, ýa-ni pandemiýa guturýar. Ýöne bu diýmek däl virüs umumy gider diýmek däl. Virüs intäm dowam eder. Ýöne biz sancym alarmy sebäpli virüsten gowranyp gezers. Meselem helem aýdyp geçdik. Ýylla bir meselem sancym alyp täzeden, ýa-ni immun sistemini güçlendirmek üçin ýylla bir belki grip sancym bilen bile goşup alınıp bolar.
ýylla bir alyp ýanky virusdan ödüp gorar. Virus Covid virüsü gynasam gitmez. Şo dowam et her ýyl gelip dowam eder. Ýöne biz samjyň üstü bilen şo virusdan goranyrys nesip bolsa. Ýöne pandemiýa belki 2 ýyl dowam etmek, belki 3 ýyl. Ýöne ol nesip bolsa samjymlar dowam etse gutarar. Ýöne biz samjymdan her ýyl alyp virusdan goraman dowam edip virüse karşı söwüşmi dowam etdireriz. Ene hormatly izleýärler, bugünkü Fin TV kanalymyzyň soraw jogap sahypasynda mehmanymyz we biz sorawlarymyzy soradyk. Sizin belkem sorajak soralaryňyz biz oňa soradyk. Beren jogaplar üçin mehmanymyz Pensilvania Üniversitetining doktory, içki keseler boýunça doktory Çarowly Annegeli ise bugünkü beren jogaplar üçin biziň gepleşigimizde gatnaşan üçin köp sag bolsun aýdýas. Köp sag bolun Filip Çarowly üçin. Men pikrimçe şu Covid meselesi, gatyl meselelerin biri şuňala platformda söhbetleşik edemiz üçin öwrenşär. Nesip bolsa peýdaly bolanlar diýip umyt edýäs. Köp sag bolun, ýene täzeden köp sag bolun biziň gepleşigimizde gatnaşanyňyz üçin. Köp sag bolun. Hormatly adamlar, siz üçin taýarlan gepleşigimiz şundan ibarat. Onu näme? Indik sanymyzda görüşýänçek, sag salamat galyň.